Sözün agramyny ölçemez tonunu, ölçemez güýjüni, milyon kilowat. Söz yalaňaç pikire garmyzdondur. Söz var, kime şappat, söz var, kime bagyt. Hakykatdanam sözün güýji, sözün gudraty, sözün insana berýän mertebesi, haktaky pikirler, düşünjeler, höwes, arzu, hyýal men şuň köwünde alyp barjy bolmagyma getirdi. Aslynda men mektepde okuyan döwürlemde de türkmen dili edebiýat tapagan gowy olimpiadalarda gatnaşýadym, goşgulary, makalalary, oýlanmalary ýazyp, hemişe gadet, jurnal sahypalaryna çykyş edýärdim. Alyp barjy bolmak diýilen düşünje ýa-da höwes aslynda mende ýokdy. Ýöne günlerde bir gün 2004-nji ýylyň ýanwar aýynda, ýagny 2004-nji ýylyň ilkinji günlerinde meni ýaşyk tele ýaýlymyna gepleşige çykyş etmäge çağırdylar. Soňam alyp barjylyk hikaýaryny, alyp barjylyk hünärini teklip etdiler. Ýani o wagt gün efirde, gün ýaýlym diýäse, gün efirde çykyş edýärdim. Bir näçe ay gün efirde alyp barjy bolup çykyş edýärdim. Ol döwürlerde de toýda tamada hökmünde toý sowýanlaryň sany barmak bukup sany aýmaljady. Maňa toý alyp barmagy teklip etdiler. Men başarmaryn. Toý alyp çykyp bilmerin diýip kän ýa-da çekildim. Ýöne ahir oglanlar ýerli ýerden gollap men toýa çykardylar. Şonu maňa ilkinji sowan toýumda şeýle bir kän bellik geldi, şeýle bir kän bellik geldi. Mikrofon saklamagyň tertibi, sahna medeniýeti, toýda okalmaly goşgular, toýuň dabarly pursatlaryny yglan etmek. Umuman toý sowulşyny men düýünden bilemokdym. O wagtlar internet sahypalarym ýokdy. ýa-da iň märkisi disklerim ýokdy, audio kasetalar bardy. Ahyrynda men ussat aýdymçylyň, bagşylyň toý sowan, toýda aýdan audio kasetalaryny alyp dinlemeli boldum. Şonu dinläbim. Şol toýlarda tamadalyň toý nähil açýanlyklary, ýaşar nähil garşylaýanlyklary, umuman toýy nähil alyp gidişlerini dinläp öwrendim. Näder tomuşaçylaryň içinde meni tanaýanlar, belki pikirlenýänler, pikir edýänler, şol audio kasetada dinläni esasy biz bilýäs, Şöhrat Goçuýewiň halypasy Muhammed Bayramow ýa-da alyp barş ugry Mergen Anny Muhammedow ýykkan edýär diýen bolmagy mümkin. Ýöne şol audio kasetada men kimi dinlendirini öýdýän. Ol bir tamada däl. Men 3 tane adamyň adyny agzamaly bolýan. Ustad merhum halypa Allahyberdi Ataberdiýew, Serdar Bekberdiýew, şeýle de şuňky biziň gepleşigimizde gatnaşýan halypa Ýeňiş Muhammed Guliýew. Halypa hoş gördük. Sağ ol şöhratçan. Hormatyň sağ bol ülke bilen. Edip sarpalap beki bilen gepleşige çağırdyňyz. Ömrüňiz bolsun, işleňizden Allah uğrun etsin. Sağ ol halypa. Şu gün gepleşikde umuman ýa-ni gepleşigimiň başynda da okan setirleňe de laýyklykda esasy söz hakda da gurrun ederiz. Ýöne umuman näçinji ýylda başlapdyňyz toýu? 95-nji ýylda 94-95. Eýem 30 ýyla golaý dogurdam. 30 ýyl diýip alaýaly. 30 ýylyň dowamyny günlerde bir gün atly gepleşigimizde aýdara, ýatlara, waka pursat kendir. Mehriban tomoşaçylar, Ýedigen Video Studiýasy hemde owazym platformasy bilen bilelikde taýinleýän günlerde bir gün atly gepleşigimizde Ýeňiş Muhammed Guliýewiň dörejligini, zähmet ýoluny, toýlarda durmuşyny bolup geçen wakalara şaýat bolasyňyz gelýärmi? Onu gepleşigimiziň ahyrky minutlaryny, ahyrky sekundlaryny çelli tomoş etdik. İlkinji halypalaryň pata alyş pursatlaryny. Näme ilki başladak ýa-ni sen özüňe magdadyň. Gönden göni Allahyberdi agan şu kasetalaryny alyp dinleýärdik. O wagt ýa video kaseta. 2 ekabat da onu alyp şondan dinläp toýlaryndan, kasetalaryndan ýazyp şoň üstüne bilen başladyk da toýa. Gönden göne özüme bir pata beren halypam, öz owadoşum. Nepes Orad Muhammedow diýerler, onu tanaýansyň.
Onun men esasy şu 4 sany adam zaten düşündüňden bolsaň men 4 sany adam dinläp şolardan esasy ugry ýollardan birinji bilen aýanky Nefes Orhan Muhammedow, Allah verdi, ata verdiýew. Onun Gurban Durdiýew, onun Juma Ýazmuradow. Gijelerini Juma Ýazmuradowyň goşgutyny goýup, şonu dinläp ýatýan gülemem bolýar da şoň okuş äheňini, şoň ýoluny aljak bolup. Onun sine diýen bolsaň o halipalar esasy millilige ýykyny diýdiler. Öňkü edebi sözlemez köplenýärdi. Näminlik ýaşlaram bolar ýalatlar bir aşyk ýitirip barýarlar. Men esasy şimdi gelecekki nesilimize, gelecekki ýaşlara da bir ugry bolsa şu köni türkmeniň bir edebi milli dilleri bolýar. Şoň agdamal ýerleri bolýar, bir aşyk şolar bir ulandalar toýtoýmady laýyk boljaklar. Ondan men ilki anky bir gün Ataway halipaň ýanyna bardym. Ataway halipa da gaty köp okartda. Onun eskizigini, näjigini goýup kitap okap oturarken bardym bolýan. Onuň bardym salamlaşdym. Onuň gelennim diýdi. Sen diýdi, men sana bir zat nesihat edeýin diýdi. Şu diýdi, şu ýolunda diýdi, oňarsaň diýdi, pata algyn diýdi. Menem bäh diýdim, Atawaýjan kimden pata almy? Bize buna da düşünemdi, onu diýdim bolýan. Ay diýdi, sen diýdi, men günüm görýäň diýdi görgüli. Biz näil güne düşüp görgüliň ödem soň gijra galypdyrym pata, şoň üçin pataly git, pata bolmasa bolmaz diýdi. Onuň benim kimden pata alaýyn diýdim bolýan. Sen diýdi, patana diýdi, nefesden al diýdi. Onuň diýdi, şu Allah berdi diýdi. Şon çokça da diýdi, em bergen nitler. Şu süýtdir sagyrdyr, giden ummandyr. Şonu alaýmana kän atmadyr diýdiler. Ondan şoň Atawaýyň şo beren nesihatynyň esasynda şonu hakykatdan hem Allah berdi, dünýeden gaýdandan soň nefes halipadan pata aldym. Ýöne Allah berdi, dünýeden gaýtmaka 60 ýaş jubileýini etdi. Onum şu aile böyle içinde o taýda töweremine Kadir Atabaýew, Gurban Durdiýew, Nefes Orhan Muhammedow, Juma Ýazmuradow, Gurban Ataqaýew. Saýlap sen alyp barmasaň şu toý bolanok diýdi. Benim Allah berdi diýdim, men toýumma diýdim. Ay diýdi, sen nirde toýuň diýdi. Ay menim şu trofgallaň toý lärlarda diýdim. Sen diýdi, gitdi diýdi, barda Allah berdi 60 ýaş jubileýini elleýär. Men şu taýda bolmasam bolanok diýdi, ondan men toýyny özüm barp göräýärin diýdi. Onuň toýyny ýagdaýym şular ýaly birine 2 sanlykdyr goýaýyn men diýdim ýerime. Ýöne şu Allah berdi, şoň doglangyny diýdi bolýan. Şu halk tarapyndan şeýle Allah berdi, bir şeýle sarpa goýulýandygyndan ay ona da men doglangyny bolsa sen alyp barsaň anany bolsa gidibererkin ýerine kim ugrasaň ugra diýip bolýar biz şon bilen alalaşar oňşar sen sow berdi bir ruhsat berdiler däre şu Allah berdi şeýle halk içinde agramynyň balygy şeýle silenýän hormatlanýandygyndan bir nişanna şolaň arasynda şeýdip çykaryp toýda görüldenden soň onu da öz 60 ýaş jubileýini mena şu Allah berdi şu maňa beren anamy beren ak patasy düşünýän birinji bilen. Düşünükli. Ýöne hakykatdan ak pata berýän sözüni eşitmediňizde. Ýok. Ýöne hakykatdan dogry bolmagy. Kenda öwretdim maňa. Şu taýyn şeýler nägede bol. Şunu galan nebeýlekilerden kän ýanyna gatnan köpekün hiç nedil maňa öwretýärli, öwreden ýok kenne. Şunu şeýdi bar, şunu şeýsten şeýle bolýar. Şeýler agitdi alaýar, bokurdağynda bar araw, şu soğukdurlar şeýdi malaýda diýip käýýän ýerlerim bolýar da araw. Nereseňde. Ondan bir gün Gurban Durdiýew bilen iki bolup toýsa otyrdyk trofgada. Nuş aýdyp durdy diýen, şonu Nuş Durdiýew. Ondan Gurban Durdiýew nemetdi diýdi, ay nim diýdi, men taňa diýdi, gowy maslahat bereýin diýdi. Menem how halipa diýdim bolýan. Sen diýdi, öz başyňa diýdi, bir zat diýdi, çykardan ay diýdi. Äger diýdi, biriniň bir goşgusyny alyp okajak bolsaň, gidip ya Allah berdiğini, ya nefesi, ya meni gözläp, şu goşgyny oku, ondan soň şolaň äheňini ogurlap,
şoňa gara okajak bolsaň diýdi, saňa kyn düşer diýdi. Şoň üçin öz başyňa goşgu tap diýdi. Öz başyňa diýdi, bir adaçyk diýdi, ýoljaga saçsak bolsan aý diýdi. Menem bor halifa diýip şondan soň haq şamandyr diýip ýazgysynda urläpdinde söýgü näme diýip. Ona maçyk ýalňsyra kolony yaranmadyr diýip dilden aldym. Men Kerimäň goşgusyny okamdan soň bildim däre. Soňuna ahyryna bir ýalňyşlyk giden ýer bardy. Ýöne halk tarapyndan şu ile gollanyp gaty diňlerini de şo goşgu üçin toýa tutýandyr bolýar da. Allah berdagan özi bilen bile bir toý soňup gördüňmi? O diňe bir toýda kän toý soňdyk. Köplen şuara etrafga toýa bar ýatyp bolýan. Oglanlar bar 2 midi bile goýýatda 4 sanykdyr tutýadylar. Da. Onun köplenç Allah verdi bilen gurbanlyrdy urlaýady. Onun ýanyna nepeti goşýadyr, üçlük boljak bolsalar onun şo toýda ilki bolan toýmyzda şondan nur neresen persepne minutlyk bir beýlek persepde 4-3 persep goýup edilýärdi o wagtlar. Şonu oglanlar bilgeçliğinde hep Allah verdiň ýanyna bile goýup gurbanlyrdy bilen nepeti bir persep mindirýärdiler. Onun öz deň duş oglundan özünden 1 ýaş kiçi, 1 ýaş oglanlar hemmetem ýaş bolan soň bize adaçyk can koýarlyk edýärdiler da. Onun taam bolsun ýöne etaty agram bir köp toýdagmy şu gaýrada Trofka, Malosny, Waraşil, Pasyolka, çoğunny şor garadamak, şo taýlaryň toýlaryny ürjedip köp nur nereste bilen etatanam nur nereste bilen kän toýlaryny topdum. Nur Muhammed Miredow bilen howa ana şonu aýtjak bolum men ilkinji dinlen audio kasetam Nur Miredowyň sowun toýy şonu men özümden ul agam bilen oturup känje edetdim. Ola şu ýeňiş diýip bir täze eşitýän sesini ýeňiş gurlaýar menem ýok Allah berdagan ses diýip dawa edýänler şonu men hakykatdanam şo çekeleşikde ýeňildim. Bir haza özüň gurlaýan ekeninde. Ne Atabay halipa bilen bagly häzirinde kän gurrun eder. Sebäp ol owada şoňa da kän toýam sowduň ol kän gatnaşdyň adam. Indi men şu Juma ýazmyrady barasym gelýär gurrun şu ýerine. Juma ýazmyrad sebäbi Allah berdagadanyň has öň bolýan ýyl tejribesini alyp görüňdi. Hemmesinden hem tejribesi has köp halipa hasaplanýardy. Sebäbi bar şohratçan nemede günden gün wara men halipam Allah berdaga Juma ýazmyrad diýetdi. Ýa-ni öýüne dardan bar köplenç oturmana baramda da halipa diýip köplenç bir maslahat bolsa da şon bilen jaňlaşyp gurrundaş bolýan köp görýärdim da. Juma ýazmyrady günden gün Allah berdaga hakyky men halipam Juma ýazmyrad diýdi. Häzir şu döwür alyp göремizde de Juma ýazmyradyň ýa-da olwag çarywan ýetişdiren alyp barjylary häzirki wagtda bir edil toýlaň gaýmagy ýaly bolup halkyň hyzmatyna gezip berlerdi, halkyň hyzmat edýärler. Ýöne Juma ýazmyradyň özü bilen duşmak, didarlaşmak, söhbet etmek ýa bilemek bir gurrundaşlyk çaý başynda söhbetdeşlik etmekmi nisip etdimi? Hawa. Kän bilerek toýlarda çykyş eden ýerlemeden boldy. Bir toy bir ýatlaýyn, şer galada bolupdyk da. Onuň o toy menem tutdular. Bir günüň şeyle şular ýa toýdy geldiler, bolýa diýip gürleşdik. Toýa bardym bolýan, toýda Juma ýazmyrady atýar. Ay görgülinde görsöň aýagyň içine saňyldy, eliň aýagyny tutup. Neresi oturarken oturan girenden gördüm da toy, howlyň içinde sünnet toýdy. Onuň ýanky toýuny bar açyp bileme, toýas bol başla, bagşam bir 3-4 tan bagşam bol başla diýdi, ay ýok diýdim, men diýdim. Buň diýdim, oturan ýerine men mikrofon almaklyň özi ýalňyşlyk diýdim, eliňe diýdim. Mun diýdim, men alwam bilmeýän, toy açwam bilmeýän diýdim. Onuň ahyry çeýetde çağırdy gelen o diýdi. Bar toy açdy başlady, ay halipa diýdim. Sen bolan ýerinde diýdim, biz almaklyk, görlemeklik bir de ýalňyşlyk diýdim. Ona ay näetdiň ay bunu bir nämetdi de ýerinden turupdy. Onuň gün eline mikrofon alyp salamlaşman ilki diýen tödüm. Ay diýdi, şu inime diýdi, maňa şeýle sarpa goýdy bolýan diýdi. Şu innik gedem duşamda ak pata berermi käme diýen şoňa da diýdiler o.
Yani şol tüdüň özi işitmekliň öz wagt mukadiýan nalyp bolan. Yani Gurbanazar Atakgaýewiň kän jigleriniň dogan oglanlaryň toýlaryny taýyp on bilen bile oturup bile duw demek bolmagam. Ha. Näçe gedem şo bilerek bolmak ya iki köplenç bile var ýadylarda. Baranlaryna da öni özi nimiz gurlaýar diýip şon diýip barın toýlaryny şeýdip tanışdyrmakla özi men ara ullakan derejem kädiýär. Owa ýam anamada. Owa alp barza hakykatdan şolar ýa baha berýän bolsalar diýmek şo toýuň guramaçylykly geçşegine anamar. Aslında da halypy tamada bir Rusyada tamada diýilýär. Ýöne türkmenni beýemçi diýilýär. Beýemçi bolany ýam men öň şu beýemçi diýen söze çeper eserlerde gabat gelýärkem, näme irde urlar barady da çeper eserler 16-17-nji 18-nji asyrlara degişli wakalar suratlanyrlarny toýuň beýemsiz diýilini o döwürler näme tamada ýok da tamadaçylyk kär ýok, tamadaçylyk hünär ýok. Ony ýem tutuş toýup gornoýana diýilýän eken. Şu ýa-ni aspirler nähili işetmeli, owa ýa-ni hyzmatçylar näme işetmeli, ýa-ni gapçanak ýuwjylar, owa ýa-ni bagşa hyzmat etmeliler, çaýy güpökim seretmeli. Ne şoňa umumy seredýän adamy beýemçi diýilýän eken. Näder kuwatlarda tamada diýilýär şol beýemçilik. Şoň üçin Juma Ýazmurat bilen Poşorak agaň şol öz inimiz diýip arkaýyn bolmagy, ha diýmek, şo tamada belli bir derejede öz agramly bolsa, anamyň ba bolsa, onu şo toýuň guramaçylykly geçşegine arkaýyn bolup ýanylar. Juma Ýazmuratdan soň duşdyňyzmy? Aýtaň mara kän uşdyk. Köp toýlarda bilerek alyp baran toýlamydan boldy. Ay soňky duşdym ýalňyşmasam mara şu hakadyr täzimiň doglanmyň nerýidi şol bir üýşmeden etdi, şonda bardym, galyp oturan eken. Ay aljyradım, gat aljyradım da elim ayağım titrep taňyllap, onu odur diňleýär işler diýen. Yani onu görüňde bir elin ayağın titremekliň özi bir men ara mümkin näle oňunda olar ýary ýol ortatyrka öňünde çykyş etmeklik. Ay şo ilki bidem şo toýa çykyp başlamda. Trofkada da Gaminsk köçede üýden. Allah berdi we Alturwan we Gurban nurdy we onun Allah berdi öýe girdi. Alturwany maňa söz berdi, menem aş 96 şu 90 şu tögrekdirler, şu 97-ne aňyrdadyr. Onu söz berdi, onu elime mikrofon alyp indi gürlemeli, onu Allah berdiň gelýänini gördüm ara. O adam goşunyň norkadan heýdi bir gıraz diýdi. Heýdi gelýär bolyn. Mikrofon taşda büyük tırsaýtdan düşýärdim da. O da nire var ýaň diýdi. Ay bu moran ýerine gürläp bilmän diýip. Ha geljeginden hava ýokdy. Ba toy gürläp otur, öýe girdi ýöne. Sesim eşder ýöne özüm görmen mikrofon alındı. Ben alşyma da koyup düşüp ýöredim de. O tak ýaş, o wagt näme? Özüm 17-18 ýaşly joglan. Onun olar ýalyň öňünde çykyş etdi. Soňundan öwrenişdik. Kända döwletde Allah berdi agam. On öwreden dağıtlar biren tegine aýtmandyram daray. Şunu şeýlere gel şu taýyn şeýlere balsaň şeýle bolýandyr. Ondan şu sözüň bir goşgyny aýdandy diýetden eretse. Goşgyny öwrenip aýtmak, ýat tutup aýtmak bir başga, okap aýtmak bir başga diýdi. Oňordan ýat tut. Onu ýygyna gelýän sözi bir hadasyk diýingi berip, girim çykymly ökdeler ýaly ýadyňdy bolsa goşgyn gowaýdarsyň diýdi. O ýüzleýin okan ýalak bolan oktara. Ýa-da ýat tutup öwren, ýat tut diňe ýat tut diýdi. De Allah berdiň öýüdi bara neresi. Bir gedem kedem okudy, ýüzünden gön kellesinden ala ýatda goşgy. Şeýle ýat goşdy, gaty üşüldi. Ýöne köp zady, köp goşgyn birin tegine beren ogam eken. Onun şu jaňadyp Allah berdi şu goşgyn şu aýbun ýok, on beýdi okuma, şeýdi oku. Şu setrem madır men okumayan yerlemem badır. Şun şeysten şeyle bolýar diýip öz ağzından dilinden alan atlamam bar. Ýöne hemme materialini alyp ýetişmedim. Ýöne köp zadyny eýleklere beren oken. Bir maňa ýöne köp zadyny anandy berdi. Ondan munna aýşundan bir tamam bar diýen yerlerem boldy daray. Şol bir taksamyň önüne indiki ýaşlaryny kime garaşýan diýse ne.
Şundan bir zat çykaýmasa zat diýip öz dilinden eşiten oglanlar. Bana da edil özüme eşitemek. Yani birinji ýazgysynda gürledim diýen onu bilemek dogrymy, ýalanmy, bir öwünüp duran ýal bolmana beki. Basber. Hemekçe böwünük gidýär şu gepleşikde basy. Bir gün ýa-ni nefeslere bardym. Ýaň aýdýan onam. Aýdydy bir gün bardym, ol hüngürde atyrdy Allah berdi diýip. O da näme hüngürde ýa-da diýdi. Şu nemetdi bolyn diňläp başladym görýän men näde diýdi. Ýa sen Allah berdi diýdi. Men näde diýip özür öýtdi diýe. Bu men gürleýän ondan. Oň soňunda da bar ýa-ki. Goşgulat nemetdi de näme tanış goşgudy hedi şörtdi diýe. Bu kim aýdy ýa? Nirden çykdy bu diýdi. O da näme? O himme da adam soruyor, kop etmek gerekmi diýem şunlara. Ýöne dünýeden gaýdandan tamam töýgü näme diýip şu setirler Allah berdi dünýeden gaýdan näwri halkyçyny ürjedir diňlenýär-de. Şonu gelip öz doğan oglan ağalarynyň Hojabaýyň çağalary gelip aýyň şaňy şu Allah berdi hakam ýa sen maý diýip şonu soraýardylar da. Onu şolar ýaly meňdeşlik bolup kapyrdy diýendir näretsen. Şol wagtlar bolsa bolandyr halipa. Ýöne edil häzirki wagtda ýa-ni halipa bilen maslahat berşi ýaly hakykatdan siz öz ýoluňyzy tapdyňyz. Mene tomoşaçylarymyz siziň muştaklaryňyzdan doly tasdikleýändirler. Mähriman tomoşaçylar size dikkatiňizi ýetirýär. Gepleşik bilen bagly, şu aýdylýan maglumatlar bilen bagly pikirleňizi, teklipleňizi kommentariýlarda hökman suratda görkedim. Ýa-da näme bir gepleşiň dowamyny hemme wakany ýatlap geçibem bolany, käbir waka ýatdan çykýar, käbir waka wagt şäkligi sebäpli aýdyp bolany. Şoň üçin eger Ýeňiş Muhammed Guliýew bilen bagly wakalar bilýän bolsaňyz, onam kommentariýlarda gysgaça görkezip bilersiňiz. Öňkü turafkada da hatda bilerek bolan wagtymyz. Köplen Serdar bilen gawatlaşdyrýardylar beni. Bekberdiýew. Serdar Bekberdiýew onu ola Allah bizene Allah berdiň urnuny gürleýän, bu da Gurban Nurdyň şu ikisi tuwelem ürjedir. İzhatı köp agramyl toýlary Allah berdi, Gurban Nurdy bile gürleýärdiler. Paralay. Ondan näme Serdarjan bilen şoň eden Allah men Allah berdiň eden ne diýen ol Gurban Nurdyň eden ne diýen ol şeýdip öz bolşyda kän bile naparnik diýilýär-de dogry görem. Naparnik diýip bir men hakykatdanam ýeketek naparnigim Serdarda. Ona söz berdim ha. Aýndy kardeşim, dostum, ýeketek türkmen topragyny men öz naparnigim diýip muňa söz berdim. O da sağ ol dostat diýip gürledi, gutlady. Ondan bir gün doglan günümde 9-njy maýda ýazyp zat goýup dura. Doglan mutlu men ýeketek sapernigim diýip. Serdarjan ey bu ne beýtdiň o? Näme bin beýtdiň o? Soň bir toýda duşdy. Beýdime däre o zat diýdim. Aýtyň diýen dadyň diýdim däre o diýem. Men saňa naparnik diýdim, sapernik diýem. O diýdim. Sapernik bolsa gapma garşylyk bolýar. Naparnik bolany bilýär diýe. Ikisi bir söz däme diýär däre o. Benim yo aýny etdiň ay ýalňyş tuturnay diýär. Şu wakany ýatlap oňardyň. Sebäbi şu gepleşigi Türkmenistanyna dünýä ýüzünde kim görmese de Serdar Bekberdi hökman görür. Sebäbi oň internetde online däl wagty ýok. Instagram'a girseňem, TikTok'a girseňem, häzir şu gepleşigim ilkinji görjekleň biri anyk bilýän şonu. Çaklama da däl bu. Anyk bilýän Serdar Bekberdi. Kesibem goýarym şo taýny. Howa hökman onu alıp iş edinler ente onu bu üçlä ona iş bolýar. Serdarjan şu pursatda ömrüň uzak bolsun diýär, janyň sag bolsun. Kesdiňden kemal tapylaýym. Ana gyzadan çykardy, durmuşa çykardy. O nesip bolsun ogluny ýörmeli. Aktyk gör, şowluk gör laýym olaňam toýuna gatnaşmak. Nesipetsin gyzyn çykaranda bile barpdygan mehman. O ýadyna düşýär. İkinji toýuna. Birinji toýuny men yurtda dälim daşynladym. İkinji toýdum şol. Ikinji toýdy bile bararmyz toý. Şonda da tuwalama sin etdik bolyn. Tamadalara söz berýäsip oglanlar çağırdy bolyn. Näme böllerimiz çyksak? Ýok, tamada gaty kän eken. Şägirtler diýip çykdy Serdar Bekberdiýew. Hon 70 götürmem gynmaşara.
Toleme Akpata da veriyor diyen soğara. Owo. Bilemek yatat ya meyveler. Owo maga ikinci Ayal adam gatı köp bilesine diyen mırdan var. Şol internet ulgamında da köp koyuyor da ayal adam bilen bile goş koyup ya plan dinanın plan şahirin goş isadım dinanın kim köp koyar aytan. Dine diyen soňa. So baran toyunda da esas dinan aýdymçylar kendi. So Instagramda. O çağır diýsen bir toy bir bağışdy kim terrek bir. Derdar çağır diýsen o ödüm dinan maqsaq ýok. Yo men häzir Instagramda biraz izarlayan bolýan. Şey näme selfie diýen ýaly alynýar. Ýödüm ýadyk edilýär bolýan. Arkasynda hökman aýdymçy diýen masaladyr. Yo ödüm arada bir toyda bolamyzdy hemme maqsam elime telefon berdi şunu söýüm gödäýdi menim näme şin derdan diýdi. Ay ýanyna bar Freyd diýen. Neme de ne sapaqsat her kim içkilim diýen diýip geçsinlerler meni etjekler diýip. Telefonu öpüp ne diýdi. Döwürde tamadalar bilen baglyna Kadir Atabayev. Oğlum bir ägirtde Kadir Atabayev ýa-da meselem bir ahal sebitiniň toýlaryny ala ýazyp beren halipalar bar. Beherden tarapa geçsek Ýad Muhammed Beýmuradov, Hazaga. Hazaga. Tejen tarapa geçsek Akmurat Muhammadov. Akmurat Muhammadov diýäse biz. Şu halipalar bilen baglam ýatda geçsek ilki bilen bir Kadir Atabayevden başlaýaly. Eş Kadir ağa diýilende bar men özüm bir bilemek başgalar diýem diýen okmy. Türkmeniň şu alp barjylyk sunmatynda diýen iksan diýen Zalatoy Golos diýen gadyldan ses diýen bir ajma ýazmyrat diýen. Biram Kadir Atabayev diýip baha berýän mene. Sebäri adamyň nirde bolanyny şoň sesi bilen tanalýar. Şu ikisine ajma ýazmyr adam Kadir Halipana mara. Türkmeniň bir gadyldan ses diýen men öz berýän baha. Hem Ýad Muhammed Halipada tölemi bara. Ol adamın şu beherden tarafının hakyky aramyl toýlarynyň esaty. Şol öýdüni şu beherdeniň halky bir şeýle bir Ýad Muhammed sileýär-da. Biz daşyndan barsagam köplen toý dik gelseler me öýdüňizde bara ustado. Şunu göräýin o ýa tejenden ne şunam toý diýdiler. Şu Akmurat bolmaly şonu gör, men adym ber bolmasa şonu göräýin. Özüňizde waka diýdim, daşyndan getirmeň özi ýalňyşlyk diýenler. Täze o halkyň näili toýlaryny alyp barmaly, kimin toýuna näil görlemeli hemme zady izat oturmur halk gowul ýa-da. Ýurdu belet Onuň şu beherden tarapyny ýöneldimde Ýad Muhammed Hacı bilen hökman jaňlaşylýar ýa görüşülýär ýa diýdarlaşylýar. Tejene isleňem şolar ýaly. Tejende de Akmuratjan ma töremi. Ondan öňür İlmrat molum diýip bady. Şu adam bar, o da ýaşuly, gaty güýçlü adam. Biz ilk şu 96-97-nji ýyllar şu tak toýa baramyzda şeýle bir bar 3 köşkde var o ýaşuly. Molum diýerler. Onuň bir gün nimetde de tejene toýa gitdim, şular her waka boldy da. Onu köplen Akmurat bilen jaňlaşyp, "Ey şu täzerak materialyň bolsa, ondan alýan ýa sen oňa berýän." Onuň Anurad diýip bir dostumyz bardy. Onuň Anurazan bir tejene toýma bir bar gaýdal, toý sowuk gaýdal aýýur. Onuň öýdem şodan şoň Anuradyň öýdem bar. Şeýle türkmen sunmatyny bir sarpa goýup bilýän. Kimin kimdigine baha berip bilýän oglanyna. Onuň persewin üstünde toý gidip oturýan bir topar ýaşaýan oglanyň aşagdyr. O wagt Nokia telefon matda. Onuň Nokia täzerak goşgaýdaýda, täzerak goşgaýdaýda diýip 7-8 sana durun Anurad. O da diýikdir, bu da diýikdir, o da diýikdir. Hemmesi şulan bar 7-8 sana adam barmak bar. Şulan hemmesi diýikdir diýdim. Täze goşuk aýtsaň şular alyp ertesi gün toýunda diýerler. Toýda öwrenmek üçin gelen şular diýdim. Ay näetdiň ay diýip onuň. Täzerak goşgaýdaý diýip bir gyrdyň ay bolýar diýip bir 20 wagtlar bir ýaşy uly boldy söýýän ýydyň diýip bir goşgym matda. Onu özüden goşgym. Şon ay diýip bolyp mikrofon goýdum, ay buna Akmuratyň goşgutylaý diýdiler aşagdan. Onuňdan alqa düşünür de, şonu hakykatdan men öýdüm düzdüm. Men öz goşgym diýdi. Akmuratyň meşhur edip durdy. Akmurat tejenne meşhur edip durdy. Ýaşy uly boldy söýýän ýydyň diýip. Şo goşgyny. Ýerde şonu kiribim edipdim. Ýöne zanlar taň bolsun.
Hakykatdan hem ikisem hemmeten ussat Kadir ağa edir şu bizim döwrümizden bir esasy kellämiz bolup oturdyň ýaly. Men öz halipam arada bir adyra gaýdýan bolyn, nefes halipa öýde goşgum dedi. Kän goşgularyny okudum. Ondan ýanky günden gün juma ýalmyradyň ýegeni bolýar. Nefes halipa. On şu goşgulat izjes pahyram düzýän eken. Onun özü bilýän bir toýlarda bir okuyan goşgymmadyr. Aýdymlyň çilläni bahara öwrüp, kalbyma ornaşýar, bişirip, gowurup, ajaýyp sungatyň maňdaýyma degirip, bugün sen şanyňa ýaýnasym gelýär diýip. Şoda günden güni nefesiň düzeni goşgusy şol. Onun şu goşgyny men Nur Muhammed Meredowyň 47-nji ýazgysynda okamaldym. Onda da Nuri aýdydy şu adam diýdi, Gurbanur diýen urladerliydi, sen diýdi, indika taýyn mulaýsan aýdydy. Ondan şeýdip şu goşgy okulman galy da asliýetinde şol şu goşgyň özü Nur Muhammed Meredowy düdülen goşgy. Mandan gelip çykdy. Şu Akbarat Halipa bilen ýene bir wakany ýatladylar. Ýad Muhammed Halipa toý edip. Näçe ýyllar şol? 3-4 ýyllar. Akbarat şeýme şonu esasy haza özüň urladyň toýda. Onu men bir arasynda girip çykdym. Şonu Akbarada çykdy goşşok. Ýok, aýdym dinlejek bu adamlar. Bular şu diňe aýdym diýip durlar, tuwalama bagşylaram. Gowaşlar wagt rahat kakazy gyp gowat çargylyp tuwalama. Meni ulan Namradow hemmetim ta ýok bagşylar. Şonu bir zat diýipdiň ýeňi şaje. Akbaratsan aýdymdır. Ýöne bir beherden tarapy bulaydymlar, kändiňlediler. Ýöne sen sesiňi bular ente kän dinlemedi. Sen sesiňe sultanlar şular diýdiň. Çykyp bir goşok bolýan, halk nähili boldy. Ýene goşok diýip bir üç goşgynda ýylygider okutdylar. Sebäbi bara Akbaratsan bar bäriň toý bolan soň bar biziň okap bärde bir menem okuyan, senem okuyan ýa Muhammed Halipa da okuýar. Şo goşgular okajak bolýar-da menem şonu diýdim, sen düşünäw diýdim. Sen öz ýolunma, şu tejenden ştak getirilen sen öz zadyň bilen ştaýda çykyş etmek üçin çagyrly. Şoň üçin şeýit şunu okusun öýde bir kıtan goşgularyny okutda bilýän boldum. Onu şondan soň şo goşgulary okap, halk gow çapakçalyk bar şonda da. Şoň Akbaratçanyň özüniň birinciden ustatlygy. Ondan halk dinlemedik zaten gow kabul edýär. Onam ýöne ýerine ýetirjilik diýip bir zat barda Türkmenistanyň gotunda. Şo ýerine ýetirjilik ýerine düşmedi. Hiç asan halk gollanyp, dinlänip, aýdymda da şeýle goşguda da şeýle sazda da men öz pikirim ýöne ol. Halk köpçülik adam Akbarat Halipany Kadir Atabaýew men diýerler. Gündün benim halipam, hakykatdan hem halipam men Kadir ağa diýär özüm. Sebäbi sesem okuyşam, labızam, bir ödün alıp barış, o şadiyanca yüzkeş vardır Akbarat Halipan. O boyun var ki hiç gövürüz boyun Kadir ağa çalmaya da. Ayyönü var, bir halipa ürce edip demezsen, bir hili toylarda alıp barışın, kəsiyetin nemeğen, şoňa meňde ýani. Şo bol ýani. Şon ýykdyn edýän, şo halipan dinleýän, şon köp ürce edýän, şon ýanlaryny köpräk boldan şon häsiýetinden hem geregiň özüňe geçýän. Näme menem şeýle alyp göremdi de ýa aýtyp berdim başda Allah berdi agam sede ýeterdar bek berdi dinlänem bolsam soňlukça men esas halipalym Mergen Anna Muhammedow hemde Muhammed Bayramow ol häzir toýuň alyp barjylyk kärine däl ýöne toýuň sistemasyna dähmetjekkä. Indi şu Akbarat hakyna gurrun açylanyny men şu ýerde Thomas Oşulamyň dikkatyna bir ýüzlenme bilen çykyş etmek isleýän aktyar. Günlerde bir unatly gepleşigimiň ilkinji sany görönsiňiz Anna Bayram Aýdogdyw şahyr bilen taýinladyk. Şonu gepleşiň içinde goýulmadyk gurrunlar barny kamera arkasy ýylýardy. Şol gurrunlary jemläp bir halka gülkü paýlamak üçin hemen bir şu gepleşik ýakyn günlerde size hödürlenjekdir diýen net bilen şonu internet sahypalaryna goýamady. İçinde ýekece söz gitdi. Tejende bir toyda diskada aýdym gidip dur. Diňe şojaga sözlem wakan ýydy ýok. Diska diýip bir ritm bar. Ene meselem
Esasy şu Atabay Halepan aydımlary, Rowşan Halin aydımlary, o aybibi ýollar bu ýol, o buyra taşlaryň şolar diska ritmde gidýär-de. O şoňa biziň tejenli mehriban watandaşlarymyz, esasanam ýigitlerimiz diska dip fonogramma düşünüp durlar. O diskada aydym aýdylan ýok, hakykatdan tejenni men kän toýda bolup gördüm. Fonogramma aydym aýdylmaýa sebäbi tejeniň şeýle bir halky bar. Olaň şu ýöneköy sadaja çopony bolsun, daýhany bolsun, şolar ýöne hiňlenende de beýleki sebitleň ustad aýdymçylaryndan gowy hiňlenýärler. Sebäbi ol hakykada şöhratçan öýde türkmenleriň otunda da tejen stil, tejeniň ýoly, tejeniň ugur diýip, tejeniň bir özüniň bir mühri bar goýun, gowy aýdymlary bar da şon Nurzanyň hem aglaba soňa waka soňky repertuarlaryna köp aýdymy tejenliň aýdymy köp aýtdy da. Oňa da näseret ýa-ni maksat Ahmet Eýubowlar, Radiyly Baýçyев şolar getirip şonu aýtdyryp şu tejen stilini, tejeniň ýolyny esas fundamentyny goýun şu sadanlar Nurzan hem tejeniň köp ýolyny aýdyny aýtdy. Tejeniň sadanda da köp çykýar, bagşam köp çykýar hakykatdan hem ýüze çykyp bilmän giden halipalarım köp de. O taýda döran aýdymdan hetdi we hataby ýok. Ýalňyşmandym Ataş Gölmüradyň 3000-den gowrak aýdym bar öýdýän. Döredön. Şu anoro beýle köp aýdymlar ýa-da Ataşyň aýdym bolup gidýär-de. Ýa umuman o tejeniň bir öýde boluşly aýratyn süýji ýoly bar. Ol bir hili dünýä ýüzünde söýülip dinlenýän aýdymlar, hindi aýdymlar da, biziň dinanlarymyzdan gowurýan aýdymlary. Bir hili tejenliň aýdymlary dinleseň bir hindäde kakyp dur. Umuman tejeniň sunuwatyna da, tejeniň adamlaryna da, tejeniň tagamyna da, tejeniň toýlaryna da men gaty ul hormat goýýanlygym şu pursatda dikkatyna ýetirmek isleýän biziň tomaşaçylarymyň ters düşünmeli däl. Sebäbi ol ýerde gep gurrun düýünden başga waka barady. Gidýär men şo wakanyň bir dorlugyny gurrun berey. Tejeniň bir owasyny men eşitmişim. Bir toýa gidip durka bir aýdymçy bagşy oglan gutlaga barypdyr. Bir 5-6 tane aýdym aýdany. Muňa aýdymy diňe şo ýanky diska ritmde diýär-de. Diska ritmde gidipdir. Olam templi bir niskinem dor aşdyrypdyrdy. Ol aýdýanyň tejenlimi däm onu men anyk bilemok. Aýdypdyr gun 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 gidip dur diýär, ritmim hiç ýetgän ok diýär. Olam şu aýdyp bolupdyr da stop beripdir bolýan. Kolonkadan. Huf, öde fer çykdy diýär. Onu oglanlar degişmek bundan aýdyp berýän şonu bir dorlugyny tomaşaçylarymyň dikkatyna ýetiräň edim. Bekuguna derler, bekada bir şahsiýetde bir zada aýdyp geçeýin. Indi biziň şöhratçan şu gelýän ýolumyz bar. Öňkü türkmeniň bir edebi ýoly. Şu edaty toýlara baramyzda öz milliligimizi, edebimizi şol ütgeşik adama degişmän şolar ýaly ähäňde agramyl toý alyp barmak we oňa moňa dege berseň aýal we gyz we erkek bahalayan we halamayan her hil maşgala bolýar. Şoň üçin bir hiç asan kastumalak bilen ak koýuny, kara kastumalak bilen ak koýuny modadan alanyp bilýär-de. Klassika bolýar-da. Şoň üçin biziň etasy şu ýolumyzdan şo ýol. Ýöne belki ýanky o wadyma girýändir, ýedigene girýändir, belki öz bir nemelerini ýazarlar, pikirlerini, şonu özüm bir beki zanam bir situasiýany kesip çyk goýdy. Bizne türkmen ýolyny şu güneçeni getirdik-de şu ýoly. Şundan beýlek bir kän bir umyd edýän garaşýan oglanam da. Onuň belki Hudaý şonu kimden garaşýanymy ýazarlar da. Yok sen aýda kimden garaşýan? Yok, kimden garaşýan soň aýdar. Ýöne häzirlikçe gepleşikde aýtjak gel. On tomaşaçylara goýýar. Tomaşaçylara goýýaly. Şunaýny ýöne belki halk tarapyndan hem gollanır. Her kim öz pikirini goýar. Indi türkmen ýoly, edebi ýoly öňden gelýän akymyna Gurban aga, Allah berdi aga, şey gelýär-de. Şu türkmeniň öz milligini Gurban agadan gelýär-de biz. Şahan şeýle bölsek Gurban agaň ýoly, Jumaýan zadyň ýoly şeýle gerek iki tane şaka bar da. Şu iki şakadan bölük diýip Allah berdi aga, şu ikisinden hem alan. Ona Gurbandyr da, Nepes Halipa we Kadir aga var, şey ýol bolup gidýär.
Şu itaatı asıl nusgatı var da bizim Türkmenin bir prensip bilen bir edebi yolumuz bolýar da. Onun Cuma ýalmatdan gelýän akymyna ýa aýtdyň ha bir ýaşyň toýlaryny itaatı ürjedip soýanlar bar. Şu akymyň ýoluny bir ýerine bir garaşynda umyt edip. Şu idim dowam eder aýdy. Ol komentariyada. O komentariyada ýadarlar da şonu. Men senden lişni falan. Yo, sonra. On öýde bilýändir. Yo öýde bilýär. Çıkan adam bilýär da şundan. Bu gurrunlar, O beýle kim ýene gurlemedi garaşýan beki. bu gurrunlar dogry söýdiler hajaga. Sebäbi Türkmen almanyna, Günnogor almanyna bir meşhur adam Sady Şirgady aýdypdyr. Insanyň jemali sözüniň gözelligidir diýipdir da. Hakykatdan hem şu toýlarda sözleş medeniýeti, sözleň tygşytlyligi, onu yerlikle ulanmak, atawalarymyzda aýdylan peýgamber kenäne şonuň beýatlaryny geçirmeli. Köp bil asözledi. Ya da dil bilen nökör, bal bilen şeker, dil bilmez nökör, awraýyň dökör diýär. Ya da yüze qosaň ýat dolar, müňe qosaň bin ýat dolar diýär. Şu atalar söýdi, şu nakyllar günümel biziň häzirki döwrümizden alyp barjylaryna bir ýörelge bolmaly kadiýanna. Hajaga şeýle bir sorag bilen ýüzlenesim gelýär. Şu irki toýlardy ýa-ýa-ýanky 90-njy ýyllaň, 2000-njy ýyllaň toýlary bar. Bir neme häzirki toýlarymyzda garaňdy, agyrrak geçýärdi. Jogap kärçilik has artykmaç bolýardy. On başlayan wagty 18:00 şondan hiç ýyl giza alja kumanaňa bir ýok, gutorjak wagtym näbelli. O näbelli gün sorag alamaty dur. O taýda nähilleň bir hil hakykatdan hem özüňi napryjony duýulýar da, bir hil dartgynly duýulýar toýda. Indi şo toýlaň men bir uşagadan gördüm da, edil sizin görenleriňiz men gördüm diýip biljekler. Bir çalaja garajagyny görüp galdym men. Maňa gyzykly. Siz nähil başalyp çykýardyňyz? Ine meselem aýdaly, toýda gurlap dursuňyz, o wagtlaram näme? Hemme de on garnaşlar diýip aýdylar ýa-da häzir zakas çykarlan haýsnamalar aýdylanna. O wagtlar at tuturulýardy. Goňşy plany, dogan oglan plany, plan odan gelen plany. Ine eliňe meselem geldi ýazgy. Dogry dämi? Ýazgy geldi. Aňardanam ýene bir geldi. Dogumulja biri, ýa pulrak biri. Aýyr eliňde kagadyny şunu oku. Şoňa ýagdaýlar boldymy? Bolanmalsa nähili başalyp çykdy? Ay bar etaat şu toyu bar ýa-na, şokratsan. Ilki şu owada dogumul joglanmalar ýa-ýan soý diýip ýalbarýan toy ýetine. Ha işte. Hemmesinde bolany. Hemmesinde bolmaýan ýerlerim bolýar, ol ýöne. Ay garaz eýtmeli, oňa da söýgündirmeli, buňa da söýgündirmeli edil. Urlan ýermede ýokdur, on käheylen ýermede köpdir ýöne. İkidiniň hem dilini tapmalylar. Näme diýerdiňiz şonu maňa şo gyzykly? Etaat Dogry edilmeli zat wedipe borç belli. Ýöne näme? ay goşaýyn diýip goşulýar ýaraşany. Ýok goşma diýenler bolýardy. Goşma diýenler bolýan bolsa ýa-da etaat sakallar çykýarda, etaty nägiz tarap, ýaklastaşlar, kursdaşlary şondan aýratyn bolsara, gara diýeni edýän ýeriňem bolýardy. Edil adam bilen düşünüp bolýardy aray. Arada ogry ýoluny tapýardyk. Hemmesi öyle düşünýärmi? Ay edil emmet bilen käwat olaň diýen etmeli ýerlerim bolýardy. Ya inni Aýratyn zakadan çykaraýmary onu ýa-diýansa diýen şular şey diýe, şuň diýen bilen bolaýar bir wenden toýy, şunu şey etmeliysek ay bolýar şonu et, ondan bu zakat soň çykaraý diýip oňa ýol berilýän ýerim bolýardy. Ha, gara Ondan her hili farklı bolmaly. gelýän adam her hil niyetde gelýärdi. Kim şo toy etmek üçin gelýär, kim şo toy özünden beýgirek gör bulamak üçin gelýär. Olar ýalardan hükman Türkmen toýlaryna bolýardy. Onuň şoň niyeti päli, şoň şeýler akyp ýa-ýansy bilen arkalaşyp, şoň diýeni etmelimi, etmelimi ýa bir nemerek bolsa, bolýar şoň edeli şeýler bolarmy, bir wenden toýy, nägünlik bilen toy edýän diýip, şoň şeý diýeni edilýän ýerlerim bolýardy. Onu etmeden bolanok. Tä köpüň dilini tapmalylar hükman. Awa, inni bir hili. Hem özüň urulmalylar. Hawa, şo wagtlaryň toýlaryny ýatlasaň, häzir bir hili gülkülerägem bolup görünýär. Awa. Häzirki döwrüň ýaşlara o ýa-ýansy diýilende. Ýa-ýansy. Toy tarapyndan hükman şo taýda bar bir elçi medanyja gelip pisir diýerdiler de.
Onu kim zakat etse o wagt pul çemedana düşýärdi. Onu şo çemedanyna düşülýän pul ya bagşyň puly ya diýikdiriň puly oň buň pulny ýapýardy. Köp zady ýapýardy. Zakatly hakyky pul berip zakat ederdi. Plan olmuş. Onu ýeke alyp hökman adyny okamaly. Okamasaň bolany. Onun soňky toýlarda zakat etmek galy da. Ýöne asliýetini şo bagyr taraplaryna şo zatlar edilýär häzir. Kim toýa girse şo eljagysyny berip plançy manat planyň gatancy. O wagtda şolar ýaly, şo planyň ol plan zakat nemetdi onu. Şo depteri bilen, şo çemedany bilen onu hasaplap toý ýerine gowşurýardylar, özüne durýardy onu. Şo o toý ýerine de barp şo pul gaýtarmaly. Toýda esasy näme? Toý soňgan tamada bilen aýdymsa da. O esas şu toý kontroly saklamasa toýun bulaşýar da. Indi aýdymsa bilen oňuşmadyk ýerine boldymy? Toýda. Ay musulmanlara edil o döwürde arkalaşylýardy. Indi häzirki döwürde plan aýdym aýt diýsen ya agyrrak görýärler indiki ýaşlar ya şoňa ýetip bilen ok ýa-seti bir hili ýerine başga aýdym aýdandy kim gören okdular. O wagt dinleýijiler aşakda gaty dinleýärdi. Ökman şolaň dinini kanakatlandyrylýardy. Ýa-da şoňa ýetmese, öň näme türkmeniň bir ýol şeýdip ýasanjak bolup gidýärdi. Oň eger Petrag aýdym aýtsa, çağırıp düşündirýär. Şol aýdymyň Petrag ýerine başga aýdym salşaýaly. Buň beýigräk galdy, häzir tezi gyrylsa, sagat onu 9-da toýuň utorýar. Eger bolsa beýigräk aýdymy galsa, şeýdel diýip ya toýuň ortasynda gidip otyr hak aqyl maralym diýär da 9-da aqyl maralym balsaýadan aşagyndaky aýdylýan aýdymlar da o 9-da aýdyp onuň 10-da toý ýapjak bolýan munym. Ýagdaý şular ýaly beýigräk aýdym az ay köp garaşman şonu aýt diýip olar ýaly adam duşýar da duşanak diýär. Garad eýdip dilini tapylýar şun toýuň soňuna aýdylýan aýdym gaýrat et şeýitme, beýitme, eýitme diýip garaz. Ogry ýolun tapylýar da. Türkmençiň oturundan iki tane ägirt gördüm de mene. Hakykatdan özgärdiň ägirdi. Şu kim aýdym aýdyp duran bolsun? Şu daş ýerden garasy görnäýsin. Şu Atabay halifa bilen Nuriň şu hükman elini aýagyny saňyllady ýatda aýdyp oturanlar. Şu ödem bara men başga da bolsa badyr edil häzirki döwürde diýenim öz gören adam şu ikisini toýdan garşy alynanda da toýdan uğradylanda da şu hemme toýun halky şulaň ýerine düşüp maşyna minip gidýänse şu iki tane adamda gördüm. Bira Atabay'da gördüm. Bira Nur'da gördüm. Ondan ol ikidem hakikaten sütün bolup oturýarda edil şu wagt. Ýöne näme biziň döwrümizde oňarsalar maýdýarlar şoň ýolundan, oňarmasalar maýdýarlar. Şu Atabay bilen Nur'yň ýoluny bir soňky döwür halk arasynda bir kykladylar. Halifa sözi bilen hajagany soňky döwür kyklandyrlar. Ýani bäşün märi toýa başlanlarym halifa diýip onuň öýüni şodury diýär. Galyň görgüli. Indi kireň näme? Bekizan bizde o videosu diýilen zat ýokdy da. O baýyň çağalary eline pulunu artýatdy. Alyp berýärdi kamera. Onuň näme toý alandan çykaryp kasetan berip goýberýän gaýdýatdy. Onuň şol baýyň şo döwrüň bir öz gurpul maşgalaň bir hob biz hökümünde şu oglum maňa iş diýmesin şundan gazanç etsin diýip şu eline kamera alyp berip şeýdip öz başyna kär edip o döwür ýokdy da. Şunu men kär edineýin. Şundan men çörek ýeýin. Şunu gelecekde çağalanma şundan gelecekde çörek bolar diýip olar ýaly edýän ýokdy. Her kim bir 5 sancak gurpul nemeler ellerine oğullarının eline bir video kamera alıp berýärdi. Şeýle arasynda bir doňdur goýýar. O doňdurýar goýýan ýer alýar onuň şey diýdi gidýär. Ýani ýa dogrymy beki. Onuň soň inni şu hakykatdan mene studiýalar saňwaldy hemme tarapdan şu gowdugyny şu gelecekde de meni ödüme diýen adamma bir toýada barangdan soň iki sandat galýar daňa diýen. Bira edinin gelinin galýar biram şu videoçylaryň videosy galýar. Suratçylaryň suraty galýar. Başga hemme bir günde ýylýar, içilýär, geçip gidýär, bedem gelýär, toýuňy soýýar, aýdymsam gelýär. Iň soňunda ýadygarlyk hökmünde suratyň bilen alan şu videoň galýar, başgalaryň ýanynda ömürlük galýar diýip. Öz ýollaşyňda
Başka galyan zat yok. İň soňunda şulan alyan pulum sinede hemmesinden hem hadırattır. Däber 2-3 gün öňünden gelýär, 2 gün soňundan hem gaýdýandyrlar. Tamam Owa. montaj Owa, toýlarda da sine diýen bolsaň özüňe mene alyp barja, soňky toýlarda tügelimi şeýdip hede öwrüldi. Birin tek bagşylar, şonu şey jüzüne fulluk madar aýdaz gelmeýän bagşylar amma. So sine de işe video için ýatura için eline jüzüne fulluk batyryn görmersiň. Onun sözünden alýar. Owa. Bu dönemlerden de videoçular var. Ya bekine doğru diýen. Hatta doğru. Yön. Hatta pum mahladım atan oklar. Ya edil. Çörek veren oklar. Şu restoranda girip Köp restoranny operatorlara, turatçylara, mesela bu adamlar üçin goýlar stol. Şoňa bar adamlar iýen ogam, duşa salatlarym, naharlarym ýöne biz operator bilen foto suratçylara oturup çörek ýemek bolar. Ay toýun soňunda nahrabat etdirä ya. Yo. Başyndan soňuna çellik oturmak bolany. Ýürüýte bir ahlana goýýarlar şu stol başyndan. Indi var bir daýda innäre ştaýdalar, ýani 2 sany goşa hawarda gurrun etdikler, o bire Nuri, bire mine Ataway. Bulan ikisi bardy, ýatlamany var, kendi atmadaray. Şu mene şon diýänmen köp ýerde bir aralarda şon neme diýen ýer, ama estradan kerwan marşy ýa Ataway nerese. Dä var dik durma başydyna ana berdatdanma. Onuň ýanky öwedil tekayfa şolar diýjek bolýarlar da ýöne dik durma estrada görnüşini birinji şu ýoly salan Ataway mukadiýanna. Ýöne Ataway neresen bir aýdan söýdüm da Nura. Şu oglanyň bagşy oglandyr diýetdi. Şu halkyň öňüne çykandan soň şu diň aýdym däl, halka öýüň aldyrmaklyň öýü satlyk diýetdi. Şu sağ bola diýe. Şäp diýe hökman şon öýüň aldyrmagyň öýü ustatlyk diýetdi. Onuň şu Nur barada aýtsaň, Nurjan bara Türkmenistany ýeketek bagşa taýp edýän men şonu. Şu welaýatyň 5 welaýatymyzda öýüň dinledip bilen, öýüň ikrar eden, şoň aýdan aýdymyň birem mara halkyň göwnüne turmadygy ýok da. Şu ne plan aýdym çykdy, trend boldy diýär. Nurjan ömründe näme aýdym bolsa şoň aýdymlar trend boldy. Şu her kim şoňa miňlejek boldy. Şondan aşakda yüzläp, müňläp, näçe sany bagşy boldy. Şoň ikiň biri hökman Nuriň aýdymyny aýdyp, şoňa miňlejek boldy da. Şu öýüniň üýtgeşik äheni we öýüniň üýtgeşik stili we öýüniň üýtgeşik ýoly we şu wagt näme beýlek başlanan haýsyny alyp göräy, ustatlaryň haýsyny şu 5 welaýata öýüni dinledip bilen ýok. Onuň şu Nuri hiç açan öýüni repetisiýa edip barıp studiýa var, gola soýmadyk. Şo taýda barlya, eline berilýä, muzikantlaryň üýş gidilýä, şo taýda eline näme berilse, şonam göni goýup ödüm 10lukdan urup aýdyp bilýän wagtdaray. Şo näme bolanydy? Şu harplan hemmesini aglyňda pert diýmek gerek. Şo girim çykym bolýar buguna bölüp. Şo zadyň hemmesini öwretmese ol Allah takdirden berilen bolmasa olar ýalar. Mümkün näliýek bolýanlar şolar ýaly hakykatdan ýyldızmy dünýä inen ýyldız bolup dünýäden gaýdan ýeketek bagşy menen Nura patap edýär. Ol hemme hali Ataway janam sağ bolsunma kendi öwretdi, kendi wesiýet berdi, kendi nesihat etdi. Şu edil şu pata ýolunam Ataway janam öz diýmegi bilen bir owa doş bolup Ataway halipaň ol 98-nji ýylda çykyş edemde ýanky Atawaýyň bir babçygasynyň poýsy bardy gyzyl renkli. Ondan mara o Şäherwastanyň jigdi hemra men kursdaşym da. Onun 98-nji ýyl ýaş denetçiler Türkmen maşa bir telewätleş konkurs geçirilýän şo taýda alyp barjy boldum. Hemra bir para, menim bir para bolup iki sany ýanymyzda bir gyz bar, oň ýanyna bir gyz bar. Onu şo dörtüniň içinde de o wagt Gülşirn Aljanowa we Bayram Tagan we Ataway we beýlek ustatlarym bar, şolar jüri bolup oturdy. Şu 4 tane alyp barjyň içinde maňa diploman dedip, şonu ýaş denetçiler Türkmen maşa dip konkursynyň diplomandy etdiler. O Senet döwlet birleşigi wady. Hem Ramratov Atawaýyň gündüniň sponsori
bizim şol nemämiň başdy. Onu Germaniýa gitmelik, gyýlar gimnaziýasy bardy, birinji Türkingany şon bilen gitmelik. Ondan soň Denet döwlet birleşigi ýapyldy da Nemetde de heýit galmaly bolduklar. Şonda ýöne Atawaýyň babçykasy bilen poýsyny gyzyl renkdi. Şonu alyp dakynnym daray. Ýadyma şu öýüne baryp, sen şunu hemra dakyn idi. O at horaja hoglanypda. Onuň sen şunu dakyn idi, menem deme diýdim. Bir ýer barp bahalatdym, $120 bahalat barda. O adam $20-30 toýugy diýen. On 120 yetjek bolan 5 tane 6 tane toyun pulun cemlemele. Bulay öýden bir gerem dakynmak üçin şular ýalak diýdim men. Ay diýdi sen diýdi gon atawaýlary bar diýdi hemra. Onuň elime şular ýazak hat berdi. Onuň özüň dillen neme dersiňmi diýdi. Menem howa diýdim özüm bar paýş edip allaryny diýen şu haty diýdi eline ber diýdi. Şu nemede diýdi jüri bolup oturmaly atawaý diýdi. Şonu ýazypdyr ekenler. Sen şeýle onuň hökümet tarapyndan plança plürliä şon taýda jüri bolup oturmaly diýip Atawaýyň adam appak akasy marakıl sarkasy marakıl çykypdy. Atawaý çykdy bolmara. Arena neme kıgrasy ýöne kelle berkim Atawaý berjek bolýardy. Bir üstüne minip onuň şon nemra çykmaýa hakyn otursun şu babçy bilen poýsy edip oklatdy. Atawaý çağıryp diýsin Germaniýada dakynan niýerkim maňlaýyna diýýärdi şolar. On şol atlaryny sonam alyp dakynmak Atawaýyň neresen öz nemesi bilen öz gollugy bilen ýene şo taýda bara şu 4 tane alyp barjyň içinde diplomant bolýam şonda. Şon berdiler de. Näme bolýar? Yok diplomat. Doğru sözler. O sanet döwrüň sözü. O şu 4 tane neme alyp barjyň içinde maňa berdiler de. Şon şeýle şular ýalyna. Zatlarym nesibedir ýöne şolar bilen biledi demek bolup bir döwürde dünýä gelip bir döwürde tirkeşip türkmeniň mursunyň otunda bir möhürni goýan oglanlar bilen gatnaşmak, tirkeşmek, döwürde şol ýaşamak mene bagtmy hadýan. Bilen bir türkmeniň otunda bir nemeden bolýan ýöne näme. Şolar bilen döwürde şol gezmeň öýde mene ütgeşik zatmy hadýan. Şolar bilen tirkeşmek. Biz sizi diňe bir tamada hökmünde däl, eýsem döredüji hökmünde de tanaýatsa, ony halk köpçüligin bilýänler. Edil men ýaly bir aram joşan wagt boş ýadaýman bar. Özüňe mi ýadýan? O belki gurrun dowamyny ýeňiş halipa bilen dul şörek ýyşyp toýlarda didarlaşyp toý towşan ýa gatnaşan oglanlaryň atlary agdalmadyklary bardyr. Olaryň göwün etmeliler. O sebäbi hakykatdanam göreňmi ýeňiş Muhammed Gulyfyň diňe toýun sahnasyna gezip berenýär 30 ýyl. Onun aňarsyny hasabam etmeli. Şonça ýylyň dowamyny, şonça wagtyň dowamyny bolup geçen wakalary hakykatdan bir gepleşige sygdyryp boljak däl. Ýöne umumyň öz pikirleriňi, öz ýatnamalaryňy, öz tekliplerini kommentar edip belläň. Biz gepleşigimizde gatnaşan ýeňiş Muhammed Gulyfa minnetdarlyk bildirmek bilen mehriban tomoşaçylar gepleşigimizde ýeňiş Muhammed Gulyfyň aljakmy? Ejem jaňa diýarmasam bolmaly. Assalamu alaykum. Halipa minnetdarlyk bildirmek bilen mehriban tomoşaçylar biz gepleşigimizde ýeňiş Muhammed Gulyfyň hut öz döreden goşgusy bilen jemleýär. Başla. O kan pikirlendim şokratsan. Şu Kerime ağan goşgulary köpdüňden ýene bir nazar ağanky Gurban nazar edýän ki ýöne. Soňra oturup şu öz bir käwat kelle gelen wagty ýadylar ýa-da goşgulary. Şu öz goşgym bilen köp ýerde okan goşgymam däl. Onuň bir käwat bir senem ýazýan ony özüňem bilýän bizem bir kelle gelen wagty ýadylar ýa-da goşgyny. Öň ýöne bar hakykatdan internet bilen men söýüşdüm bilýän. İnternete girem okdum hiç TikTok'ta ya Instagram'da bir girýän çykýan hiç şeýle öz nemem ýokdy. Bir gapdyrla naşul araky ýa bir ýaragsyzlyk sebäp boldy. Onuň bekim bolan bir goltgy bermegi halkyň gözünden uçmaly, halkyň gözünde görnüp durmaly. Aplanam bara ýatdy. Bara şonu şu ýatdyryp duran ýaly. Şu bir gapdyrla şu bekiňem şoň sebäbi badary onuň bellemesek bolanok. Onu internette zatdy, goýlanyň sebäbi şondan. Ondan
soňky döwür şu goýulýan, goşgy goýan, onu goýan, bunu goýan, hökman mara. Şu 3 tane adam ýasta, şoň biri Nuri adıma düşdi. Nurjanyň ýanyna urlaýan. Şu Nuryň toý towuşyňy ýadyma düşdi ýa. Nuri bilen plan toýmuzda gurrapdyň, plan toýmuzda updyň diýip, ýöne halk tarapyndan şolar ýaly gyzgyn garşy alyndy. Şu goýan goşgyma hiç ýeli ýa näme goýdamam halk tarapyndan gollanýar da, oňa da bir Allaha şükür garaz halk içinde özüni ýigrendirmändir. Halipalar bilen näçe toý togdagam. Şoň üçin zanyň sag bolsun dinleýijiler, muşdokly metanam. Näme? Käwagt tere gelende ýadylýan goşgular bolýar da. Şol öz goşgym bilen jemläýeli. Aýyň günüň ýaşyp ýene dogmagy, onuň nurun saçyp dünýä dolmagy, 4 pasalyň gaýtalanyp durmagy, Hudaýyň gudraty, anan insan. Howanyň ýüzünde gezermiş gämi, cesetden doludur İsrail hany, bay garip bol geçer bu pany, bir günüň hoştaýyp ýaşagan insan. Hudaýyň pardyny berjaý kılgynyň, 5 wagt namazyň okap durgynyň, adam ýynyň kemçiligine gülmegin, barymyz deňdirs, anan insan. Sözleşip bir-bire gollamak, bir dögüm nan bilen iti yallamak, ayıp däldir, degişmeşek gülmeşek, ulan bir sogapdyr, anan insan. Iti dönýänleriň artmasyn sany, unutmalyň bir-birege salamy, yeňiş ýazdy, sözümden alsaňyz many, menem şu dünýäniň ýaşap ýören insany.